Assalamu alaykum. Ardu umidlaryň hasyl bolýan ýurdy garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň edid adamlary halkara parahatçylyk we ananşmak geline biz siziň her biriňize berkjan saglygy, maşgala ojoklarynda awatlygy tüýsüremeden ardy edýäs. Türkmen halkyny şeýle asuda watanyna, toýly zamanada ýaşadýan, bize şeýle bolaliň durmuş peşkeş eden Türkmen halkynyň milli lideri, sungatymyzyň hak gowannary, gahrman arkadagymyzyň, peder ýoluny münasip dowam edýän arkadagly gahrman ferdarymyzyň canlar sağ, ömürler uzak bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlarla mehriban ileşler edi tomaşaçylar. Türkmen we teleýaýlymyna, sadasyna sadaşgatly gepleşmeden her gezek sanyna ýurdumyzyň bir näçe zekinli aýdymçylar gelip öz sadyny topar bilen gatnaşýarlar. Bir näçe owadan aýdymlary, sadlary, canly sesle gepleşmeden üstü bilen size ýetirýärler. Mehriban ileşler gepleşmeden bu gezek sanynyň mihmany bolsa, öz ezerler sadynylar bilen gepleşmede gatnaşýar. Ol aýdymçy bolsa Batyr Sahyf. Gelin onu sahnamda çağıralım. Mehriban ileşler, edi tomaşaçylar, bir gepleşmede dowam edýäs. Gepleşmeden bu gerek sanynyň mihmany bolsa, Batyr Sahyf. Batyr gepleşmede hoş gördük. Awa, sağ olun Kemal gepleşiňizde çağıranymyz üçin. Şu fırsatdan peýdalanyp, gahrman arkadagymda gahrman arkadagy serdarymda köp sağ bolsun, maýdan goýalan janlar sağ bolsun, belet aşlar aman bolsun, tutýan tutumly işler elimden mara waz alsyn. Batyr köp sağ bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bugün şeýle owadan sahnada öz ezberle sadanylaryňyz bilen gepleşmede geldiňiz, şeýle milli libaslarymyzda bir näçe owadan aýdymlary, sadlary, sadasyna sadaşgatly gepleşmeden üstü bilen iýleşmede ýetirers. Iki var gepleşige başlamak hak. Nähili aýdymlar getirdiň, şolar bar desek, hodesek. Gepleşigimde men Kemal halifalardan miras galan aýdymlardan getirdim. Ýagny Türkmen halk aýdymlary gepleşimden aglap bölegy. Hawa. Onda bir gepleşige başlamak hak iýleşmede bir näçe owadan aýdymlar getirsek, onuň gepleşmede söhbeti şu arkaly dowam edýär. Ulug weselam. Mehriban ileşler, edi tomaşaçylar gepleşmeden başynda sahnamyzda siz üçin Batyr Sahyf bir näçe owadan aýdymlar sadlary ýerine ýetirýär. Dinleň, tomaşa ediň mehmanlar. Sen mollum, otursun tursun, sana bir sözüm var, almazmın mayam. Madam gulluğunda baş egip dursun, mülayim nazarın, salmazmın mayam. Madam gulluğunda baş egip dursun, mülayim nazarın,
Vizenin yari Karşına işittir Gıyların pari Akbuldun dediler Olmasın ari Mıdamalık mihman Almaz mıyam Akbolun gomguyup Birden gök sayi Mıdamalık mihman Almaz mıyam Çağırdım yanıma Bilmez mıyam Almaz mıyam Muhabbetli könlüm açık Onunla yakıdarım Ali Onunla yakıdarım Ali Gülsünün bir yanı taşık Alem özlü yarım Ali Kanlı Ali yarım Ali Gülsünün bir yanı taşık Maral özlü yarım Ali Kanlı Ali yarım Ali Gariplikte köngül çağım Kemol zinada dağım Oh oh kemol zinada dağım Bir aslın tezvağım Gülşün güldarım Gali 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 yarım gali Bir aslın tezvağım Gülşün güldarım Gali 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 yarım gali Manzur didar çekillim Halil devoda atılım Halil devoda atılım Yusuf bey müfrez atılım Onun hridarım Ali Gali gali yarım Ali Yusuf bey müfrez atılım Onun hridarım Ali Gali gali yarım Ali Emrah yer ödilimde Hakkına var dilimde Hakkına var dilimde Azerbaycan'ın iline Dilvatı yarım Ali Gali gali yarım Ali Azerbaycan'ın iline Dilvatı yarım Ali Gali gali yarım Ali Gali gali yarım Ali Dilvatlı yarım Batır yerine yetip beren aydından suyun köp sağ olsun aydınat dörözülük toparmının adından, iyileşemeden adından. Yine gepleşemeden başında şeyler akbar cümleler var, yani durmuşta käbir sözler bolýar, sözlemler bolýar, aydymyň arasyndaky sözleri, goşguyň arasyndaky, durmuşda käbir adamlaryň aydyn sözleri, durmuşda adamyň aňyna gaýtalanyp durýar. Bizim son ýaly bir näçe cümleleri, sözler size ýetirer, sizem öz pikirleňizi bular aýtsaňyz. Bular elbetde sowallar, siz bulara jogap bereňiz, ýöne öz pikirleňizi aýdýaňyz. Size ýetirjek ilkinji cümlemiz, özgäniň kemçiligine belli edip görmekden uly kemçilik ýokdur diýe. Şoňa nähil pikirleňiz bar? Özgäniň
özüňiň kemçiligine belli edip görmekden uly kemçilik ýokdur diýe. Biriniň kemçiligini aýdyp bereninden şonun uly kemçilik ýok diýdi da. Adam ilki bilen öz kemçiligini bilmeli. Bir kemsiz gözel ýok. Bir kemsiz gözel ýok, sebäbi näme ilki bilen ýöňlerde-de ata-babalarymyň aýtgysyna görä özüni syýlamadyk, hiç kim syýlamaz diýilýär. Adam ilki bilen öz kemini bilmeli. Bir kemsiz gözel ýok hakykatdan hem öz kemini bilen soňun onuň biraz özüge syýlap, göz aýlap bilerim kangen. Köp sag bolun. Beren pikiriňe bilen rahatlaşýas. Size inni getirmek isleýän jümlämiz bolsa, söýgü garramaýar, söýgü ýitmeýär diýe. Gaty gowsuz. Söýgü hiç açanam garramaýar. Söýgü ýitmeýärem, sebäbi duýgy bilen başlaýar söýgü. Söýgü alaly ýaşda da var, ýaşullarda da var, ahyry. Söýgü her ýylak görnüşde söýgü bolup bilýär ýanky. Ena ata söýgü, watana bolan söýgü, sewer ýaryňa bolan söýgü. Emmetne alamyzda bir jemläp. Emmesenim Şo söýgüleň hiç sem ýitmeýärem, garramaýar. Awa. Emmetne alyp jemlämizde ýanky şu söýgüleň hiç ýitmeýärem, garramaýarem. Köp sag bolun. Bu jogaňyz bilen rahatlaşýas. Inneki jümlämiz sadalyk, ýagşylyk, dogrulyk bolmaýan ýerde beýiklik ýokdur diýe. Gaty dogry. Sebäbi ilki özüň sada bolmaly, pesgowunly bolmaly. Sen haýsy işe baranda da, haýsy işiň başyna baranda da, haýsy kärde işläňde de şu adam bilen görleşende de bir ýere mihmançylyga baranda da pesgowunly sada bolmaklygyň özü hemme zady ýeňip geçýän kadýan mene. Köp sag bolun. Dogry bellep geçdiň. Şu taýda bir özümden bir sowal berdim bolýarmy? Bolar. Gönümellik gowdatmy? Gönümenlik gowdat. Sebäbi mene ýüzüm aýtsalar halaýa. Dogruçylygyň dosy ýok diýilýär da. Dosy ýok diýilýär. Şoň üçin soradım. Käbirler az gat görýän bolmagy mümkin. Radioны mene ýüzüm aýtsalar halaýa, sen şu jaga derin kim? Ödem şu gyzygyny bilen aýtsalar halaýa. Ilki bilen siz kimden maslahat soraýaňyz? Aýdym döretmäkäňiz, şulaýdym döredäýdim mukam. Ya aýdym dören soň şulaýdym diňläp görüň diýip ilki bilen bir halipaňyz barmy ýa başgalaňyz bilenmi, dostlaryň bilenmi? Ilki bilen dogrusyny aýtsam, men sebäbi gaýbany halipalar diňläp öwrendim. Ýöne häzirki dörejek aýdymlara, döretjek aýdymlanma maslahat salýanym köplenç sadanlarlar toparym. Sadanlarlar toparym. Onuň galy berse de Halipa Türkmenistanyň İlyas Ulsy Kakydyr Täjimew, Sapar Mammadow bar. Şu aýdym dören soň şolarla maslahatlaşýarmy, döretmäkäňizmi? Döretmäkäň maslahatlaşýar. Soň döreden soň da nähil bolupdyr diýip. Hawa, dören soň näýem gizrak bolýar sebäbi kemter ýerini soň gaýtadan düzeltjek bolýan, käbir ýeri öňküsýal bolana ondan şol aýdym. Dogry bildiň, köp sag bolun. Gowy gydykly söhbetler boldy. Indi illeşmeden garaşyp oturanlar, Batyr bir näçe aýdym getirdim diýdi. Şu aýdymlara ýerine ýetirdi, bizim diňlesek diýip. Oly howatly. Sahnamyzda indi nähil aýdymlar ýerine ýetirdi. Halipamyz Saparmat Babaýewiň aýdyp geçen aýdymlaryndan goýatmadyň nädilýär diýen aýdymy ýerine ýetirip beräýli. Başystyna, onu mehmanýyla şerefi tomaşaçylar sahnamyzda tez üçin Batyr Sahyp owadan aýdymlar ýerine ýetirýär, diňle lezzet alyň mehmanlar.
Körgösünlüdin zalim Irkilip men oyatmadın nehliyar Zaman esrgal gülmevin folaya Bilir yazım oyatmadın nehliyar Zaman esrgal gülmevin folaya Bilir yazım oyatmadın nehliyar Uçsam deher çağına Bilbiller tayra yar solu sağına Nur cemal yarın ol gözağında Bilir yazım oyatmadın nehliyar Nur cemal yarın ol gözağında Bilir yazım oyatmadın nehliyar Çıkıpten altın kümüş bakini El vafuzun çarkaya bakini Ayrı düştüm körpüğünden çekene var Göz yumup men oyatmadın nehliyar Ayrı düştüm körpüğünden çekene var Bilir yazım oyatmadın nehliyar Neyseyle uçsam deher çağına Bilir yazım oyatmadın nehliyar Nur cemal yarım orguzağına Göz yumup men oyatmadın nehliyar Irkilip men oyatmadın nehliyar Göz yumup men oyatmadın nehliyar İşten gelip akşam ara ben yoluna bakayın Gel gözelim cemalına teşne kalbim yakayın Gel gözelim cemalına teşne kalbim yakayın Aydın diyeceğim gühürünün barın yere kakayın Gel boynuna
takayın. Gel boynuma yellerden moncuk dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, moncuk dizip takayın. Pencereden qarap durma, bozogany açıp dur. Oylan gödül juwanlığımı minut sanap geçip dur. Oylan gödül juwanlığımı minut sanap geçip dur. Aydın giyeceğim güherinin barın yere kakayın. Gel boynuma yellerden hüncü dizip takayın. Gel boynuma yellerden moncuk dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, moncuk dizip takayın. Aydın giyeceğim güherinin barın yere kakayın. Gel boynuma yellerden hüncü dizip takayın. Gel boynuma yellerden moncuk dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, hüncü dizip takayın. Takayın yar, takayın yar, moncuk dizip takayın. Batyr köp sag bol ýerine etip beren aýdymyň üçin ezberelle tadanlary da köp sag bolsun aýdýas. Size de enne gepleşemden şu ýerine dörejlik toparmadan taýýarlan bir näçe tapmaçalary bar. O tapmaçalary size ýetirers. O kynçylyk çeken ýeriňizde az bolup kömek ederiz. Ýa-ni başarda kömek etmejek bolar. Siziň özüňiz bilseňiz ýyleşmede de gowy de gowy. Başystyna. Paragatlyk insanyň durmuşynyň desany bezeýär ak kepter bu asuda Asmany. asmany jogamy dogry. Gadallara goşulyp joşy äleme ýetdi. Hazardan joşun alan tansyňody Dünya ýetdi. tansyňody dünýä ýetdi. Ýa-ni şol tansyňady aslynda. Täzeden okap berdiňem, Täzeden okap beraýyn. Gadallara goşulyp joşy äleme ýetdi. Hazardan joşun alan tansyňody Kuş tepdi. bir aýtdymy Batyr? Ýok. Anyk jogapmy? Anyk jogap. Jogamy dogry. Pägim paýhat siňenler her sahypa, her baba okap öwrenmek üçin sarpa goýýas. Kitaba. Bu jogamy dogry. Ýanglananna kalba ilham derman bolar ruhy derde bir-birinden şirin owaz çykarýanlar 13 Perde. perde jogap dogry. Edermen hem upalydyr, boynuna da ala bagy, qymmatlylyk hem buýsanjy türkmenimiň Alaway. alabay. Körpeler öýlen guwanjy, bagdy netel ulus ilim, çağalar ekran maşynyna görýär dürli Multifilm. köp sag bol Batyr jogap. Lan dogry. Tapmasalar gowy ýaradymy?
hawa göwnüm ýarady. Öňüňde ýaran bolsa, indi iştaýda aýdym saat bilen dowam ederiň ýene-de onuň bir näçe sowaller taýýarladyk. Olary zeýetdiler. Ulug wesilen başlygyna. Ona mehman ileşler, edi tomajçylar gitmişmeden şu ýerine tapmasalardan soň Batyr Sagaýewiň ýerine ýetirjek aýdymlaryny tomaja edeliň, diýin jalalyň. Sarwada göğün çağdır, gel peyrana gel gülme, aşığın fanadardır. Gel peyrana gel gülme, aşığın fanadardır. Ay doğdu yaşlı gitti, ay doğdu yaşlı gitti, göbekten açtı gitti. Şahir derdim ey dostlar, namalar coştu gitti. Şahir derdim ey dostlar, namalar coştu gitti. Coşunna, ömrüm sana bağlıdır o sahillerin coşunna. Gözüm allı yollarda, zimalın var güllerde. Senin yanığı var mı? Dağlar asım illerde. Ah senin yanığı var mı? Dağlar asım illerde. Topur topur akıllı, ah topur topur akıllı. Nur saçıp duratmanı, ay cemalın burkanı, aydın günün nuranı. Gül cemalın burkanı, aydın günün nuranı. Ay samu teher vak bittim, hala falan nasıl. Nemi bile khor ettim ve biçare bağışını. Aşık kulun karasar, köy bu bürkünen olur. Duydum seni ey dildar, nebin sonu yad olur. Duydum seni ey dildar, nebin sonu yad olur. Duşurun vakti, min finnenden marmanli. Dinnin tibigatın direyin bato, ötüdündün ödüngenin armanli. Dinnin tibigatın direyin bato, ötüdündün ödüngenin armanli. Arzulap yetirdim dağım, inni gamut sudun dolun
sodan dolun armanly. Çevirilhimdi pali, kimi cepalıdır, kimi vefali. Bir de ak yol qaraş yadı tapalım, vefadı bollun doğanın armanli. Bir de ak yol qaraş yadı tapalım, vefadı bollun doğanın armanli. Aşk yükün çekmege erdemlik gerek, kendim erdemlikten kalmanır gerek. Unutulmaz eken söylen yürek, min mırgıdıl güllüm zollum armanli. Unutulmaz eken söylen yürek, min mırgıdıl güllüm zollum armanli. Armano, armanli, öpüdün gündüdün gönün armanli. Armano, armanli, min mırgıdıl güllüm zollum armanli. Armano. Mehman iyileşir eydi tomaşaçılar, biz Türkmenova teleýaýlymyna saadatyna saadaşgatly gepleşmede dowam edýäs. Gepleşmeden bu gedek sanyň mehmany Batyr Sakypow bolsa bir näçe dörejlik topurmynyň taýýarlanan sowallaryny ýetirýäs. Ýagny Batyr, halipalardan öwrenen usullaryňyz barada görüň berseň. Halipalardan esasy öwrenen usullarymyz şu ilki bilen bellek geçdigi aýdym sazyň aýdylş usullary, nähili aýtmaly, nähili tilsimler käbir ýerlerine, dep kakularyna girmek usullary. Ony galy bersede ýanky türkmenlerimizde, näme Türkmenistan döwletimizde şeýle toýlara, bayramlara baý urt. Käbir sahnalarda, toý dawaralaryna aýdym aýdanda o ýerlerde ýanky özüň alyp barış usullaryny öwreden ýerler boldy. Sahnada çykyş edende öwreden usullar boldy ýanky. Sahnaň hem tertipde durmamy? Sahnaň gaty bek tertipde durmamy. Sahnada özüň alyp barmaklygyň özü aýdymyňa birinji seredilýär ýöne ikinji bolup esasy sahnada özüň alyp barşyňa bek seredilýär. Ine sunuwata sevgiňi artdyrýan güýç näme? Sunuwata sevgiňi artdyrýan güýç hakykatdan hem şeýle asuda ýurdumyz bar. Asuda watanymyz bar. İslenlik yerlerde aýdym aýdyp bolýar, islenlik toý dawaralaryna diň jalaýyn diýsen, islenlik yerlerine diň jalmaga täze aýdymlary döretmäge, ilimize ýetirmäge gahrman arkadagymyz şeýle uly mümkinçilikler döredip berýär medeniýet sunuwat işgärlerine. Biz hem şulardan peýdalanyp uly güýç alýas, şeýdi hem täze aýdymlar döredýär. Köp sag bolun Batyrym. Ne size şeýler hakda sowal beresim bolýar. Biz bilýäsiz toý bayramlarda, bir sahnalarymyzda estrada görnüşinde aýdymlar taýlary ýerine ýetirýänizde. O estrada görnüşinde. Saat guralam çalyp ýerine ýetirip bilýäňizmi? Saat gural çalyp ýerine ýetirip bilýän. Haýsy saat gural çalýan? Gitara saat guralyny çalýan. Tar saat guralyny çalýan. Sag bolun. Ne durmuşda esasy enlikleriniz näme Batyr? Durmuşda esasy enliklerimiz aýdyp geçdim. Aýdym sadan boş wagtlam öýe baryp gitara saat guralyny aýdym aýdýan. Özümde boş wagtlam özümde işleyen, arasyna
Gözel tebigatlarymyz bar, Türkmenistan döwletimizde baý ýurt. Gözel tebigatlarymyz bar. Seyretmäge gözel tebigatlarymyza çykýas oglanlarymyz bilen. Medeniýet sunugy işgärleri duşup arasynda tebigatlarymyza çykýas, oturýas, diňjalýas, bir sellem aýdym aýdýas. Tuvalama köp sağ olun. Hatyra ýene bir sowal beren, onuň aýdym saatlan dowam edelim. Baş üstüne. Sunugy işgärine, ýagny aýdymçy bolsun, şahyr bolsun, sen sunugy işgärine sport bilen meşgullanmak zerurmy? Sport bilen meşgullanmak her bir aýdym stadanna da medeniýet sunugy işgärine zerur bolup durýar. Sebäbi bedeniň sagdyn bolmak üçin näme şu wagt mysal aýdaly 1000 metr ylgak gelýän, şonu ýa-ni demiň arkaýyn käbir agyr aýdymlara da, gygyrlayan aýdymlara da ýetýär de. Esasy näme şu dem alış ýollary açylyp, ýa-ni agyr aýdymlara, beýik aýdymlara da ýetmäge gaty kömek edýär. Ondan soň näme sport bilen meşgullanýan gan damarlangan basyşlaryna da ýa-ni beýgelmedligine kän kömek edýär. Arkaýyn diňjalmaga. Dogry aýdýar, köp sağ olun. Indi Batyr gepleşimiz şu taýda aýdym saatlan dowam edäýli. Baş üstüne. Ona mehman ileşer edip tomaşaçylar siz üçin Batyr Sagaýew sahnamyzda odan aýdymlar size etirýär diňlen tomaşa ediň mehmanlar.
tutarıp biz olur deyin, biz olur deyin. Dillenin tidarim o, beni güzedim. Dillenin tidarim o, beni güzedim. Gönlüm gülyer seni ya da tanımda, kuvvet berýän yerim işte bolumda. Yadyňa ýalym ele alamda, ele alamda. Neylele darim o, beni güzedim. Neylele darim o, beni güzedim. Ay, beni duşum tutyar, baltyar toyum. Öpüyün ödelim, bebe geleyim. Yar, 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 ey. Kaçan toy tutarıp biz olur deyin, biz olur deyin. Dillenin tidarim o, beni güzedim. Dillenin tidarim o, beni güzedim. Dillenin tidarim o, oh, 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 seni Batyr köp sag bol. Aydınlar üçin. Batyr maşgalada sunwata goýulan sarpa çaga terbiýetinde aydym sadyň güýji ähil täsir bar. Maşgalada sunwada goýulan tarpa uly täsir bar. Sebäbi Çaga terbiýetinde nähili? çaga terbiýetine de ene uly täsir bar diýen. Çaga terbiýeti özüňden ilki bilen görelýär gorýada. Şu gowy aydymlar ýerine ýetirip milli aydymlarymyzy, watanymyzy wasp edýän, owadan şeýle gözel tebigatlarymyzy, söýgü aydymlar şeýle nähilek süýjü aydymlar aýtsaň şoňam aňyna şeýle girýär. O bellek istegä. Ine Batyr sunwat size näme gadanlardy? Kemal sunwat maňa birinji bilen abray şeýle bir adam arzusuz, kuşkanatsız bolmaz diýilýär. Abray gazanlardy biram hormatly gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman terdarymyzyň şaher paýyna münasip bolum. Türkmenistanyň alternativ wätleşiginiň çäklerine geçirilýän ýaňdan ýarym tele wätleşiginiň ýeňisi bolum. Jel şeýle hem uly arzulama ýetdim. Ýene de mundan meýlägem nesip bolsa agijam günni edip işlerin vatanımız üçün, kahraman arkadağı terdarımız üçün rahmet çekerin nesip bolsa. Köp sag bolun nesip bolsa. Ine Batyr näçe ýaşyňyzda aydym sada başladyňyz? Ben bir ad gijrak başladım Kemal aydym sada. 16-17 ýaşlarymda başladım. 16-17 ýaşlaryňyzda. İlkinji ýerine ýetiren aydymyň ýadyňyza düşýärmi? Ýadyma düşýär. Haýsy aydym? Halipamyz Hoca Anna Gurbanowyň Fennäl Milälen diýen aydymny ýerine ýetirdim. İlkinji bolup şol aydym nerede ýerine ýetirdiňiz? İlkinji bolup şu obamyzda goňşymyz toý edýärdi.
Owa. Menem bir ilkiler dinleýärdim, aýdym, ýani hiç aýdyp görmeýärdim men. Öz aýdym-aýdyan nerden bildin diýjek bolýanym. Öz aýdym aýdýanymy gel şunu bir aýdym aýdyp göräýin. Şeýle bir höwes töredi. Ol aýdymam ey kellämde aýlap ýatdan aýdyp ýördüm. Bir günim toý etdi goňşymyz bolun gel aýdyp göreýin oglanlaram bar utanma. Ay ilkäwer utandym şekilnim. Onu da çıkıp aýtdym on dep kakularına da tempede girdim. Bir bolup gitti. Ondan soňra hasy ötüm artdy da. Indi siz şo toýda birinji aýdym ýerine ýetirdiňiz. Ýagny öz goňşuňyzyň toýunda biz bilýärsiz, Ahal welaýatynyň Gökte Petranyň ýaşaýçysy. Soňra o wagtda öz etrawyňyzda bir tanymallyk derejeye ýetip uradyňyz. Ana Batyr wagy gelýär diýende nähil duýgu başyňyzdan geçýärdi? Ana Batyr wagy gelýär diýilende ay şeýle bir begenýärdim. Hakykatdan menem aýdymçym gamaý diýip öz-özüme diýärdim, öz-özüme sorap barıp. Ondan soň hasam näme oglanyň, dost oglanyň muň arasynda da bir awraý marty urady. Batyr galyk söhbetler etdik. Indi 70-de aýdym saatdan dowam edäýli. Baş üstüne. Onu mehman illeşer idi tomaşaçylar sahnamada siz üçin Batyr Sahaýew bir näçe owadan aýdymlary size ýetirýär, diňlen tomaşa ediň, lezzet alın. Barkatta min derdime derman o gerekde. Aşığı min betmana armağan o gerekde. Barkatta min derdime derman o gerekde. Aşığı min betmana armağan o gerekde. Leyli geregim başlamana yar gerekde. Leyli gerek özgötü yar o gerekde. Geregim başlamana yar gerekde. Neyle gerek özgötür yar o gerekde. Ne sebepten gelmedi Leyle. Asla ahvalımı ley, bilmedi Leyli. Bilmedi Leyli, bilmedi Leyli. Ne sebepten düşüktür Leyli'nin Leyli. Leyli gerek Mecnun da gerek Leyli. Leyli gereğim başlamama yar gerekte. Leyli gereğim özgötür yar o gerekte. Leyli gereğim başlamama yar gerekte. Leyli gıydın başlamama yar o gerekte. Akan yaşım yığılayıp çeşmim Leyli. Sevdası düşman başıma kicişi hayre. Ne sebeptin gelmedi Leyli. Leyli gerek melek Mecnun da gerek Leyli. Leyli gereğim başlamana yar gerekte. Leyli gereğim özgötür yar o gerekte. Başlamana yar gerekte. Leyli gerek melek Mecnun da gerek Leyli. Mehman illeşer idi tomaşaçylar biz getmişimiz dowam edýäs. Batyr Sahaýew sany sesde bir näçe owadan aýdymlary saatları size ýetirdi. Indi Batyr getmişimizde berilen wagtym ahyrlap barýar. O getmişimiz size nähil täsir galdyrdy. Getmişimiz göwnüňizde ýaradymy? O bir ogardy ulanyňyz illeşimize ýetirseňiz. İlkölene Kemal gepleşiňizde çağıranýyz üçin köp sag bolsun. Maýdan gepleşik şeýle gyzyklyken berýän soragyň täsirli bir hilek özüme gaty
gowy gördüm. Çok sağ olun. Awa. İşiňizde üstünlük. Sizin Sağ bolsun. Fursatdan peýdalanyp biz aýdymçy medeniýet sunugy işgärlerine ullahan mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dağımda, gahrman arka dağıl serdarymda tüýs ýüregimden sağ bolsun maýdýan, goý olaryň janlary sağ bolsun, belent başlary aman bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rewaj alsyn, toýlamyz toýlaşsyn. Köp sağ olun Batyr, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi gepleşmeden dowamyny bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirdik, gyzyk bir söhbetler etdik. Indi gepleşmeden ahyrlap barýa, gepleşmeden ahyryna bir asylly däp bolşy ýaly ýurdumyzyň ösüşlerini watyp edýän gahrman arkadagymyň ýurt başlanmagy arkadagy gahrman serdarymyň alyp barýan beýgi işlerini watyp ýetirýän bir owadan aýdym bilen gepleşejem näýdi? Ulu höwes bilen. Mehmany ýeşler, edi tomajaçylar, gepleşmeden ahyrlap barýa ýa-da melleşmede ýaly gepleşmeden ahyryna türkmen halkyny şeýle asuda watanyna bolely durmuşda toýly zamanada ýaşadýan we şular ýaly işaretli mümkinçilikler döredip berýän sunugatymyzyň hak gowanlary türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň peder ýoluny münasip dowam edýän ýurt başlanmaz arkadagy gahrman serdarymyň hemişe janlar sag ömürler uzak bolsun alyp barýan beýgi işleri rawany ýollarda rewaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmany ýeşler saadatyna saadlaşyk atly gepleşmeden täze sanyny biz geçirip torýat gepleşmeden ahyryna bolsa zehinli başymyz Batyr Sahypyň ýerine ýetirmegine ýurdumyzyň ösüşlerini watyp edýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyň alyp barýan beýgi işleriniň watypyny ýetirýän owadan aýdym bilen gepleşimiz jemleýäs. Ýene de türkmen owatary ýaýlymda görüşýänçek hoşta bolun mehmanlar. Arkadagy serdarym
Arkadağlı